Mukamlar köşkünün eýwanyna, masatyň öň ýanyna giňmiş şöyle sergi ýaýwananyrly. Sergide halkymyň amaly haşam sungatuna degişli gymmatlyklar görkezildi. Gahrman arkadamyň döreden eserlerine, şeýlede arkadaly gahrman serdaramyň zekininden dören ýaşlar watanyň dayanjy atly täze kitabyna mühim orun berilen sergi dawaraly masatatnyjlarda uly gyzyklanma döretdi. Soňguda saatlaryň çykyşlary bir ýerde guralan çäräniň ähmetini we derejesini belende göterdi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň, hökümet agzalarynyň, ýurdumyzyň belli estradaçylarynyň, dörejilik işgärleriniň, hormatly ýaşlaryň we köp sanly ýaşlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda bellenşi ýaly. Arkada Serdari Bahtiyar ýaşlar ýyly diýilip atlandyrylan 2023-nji ýylda ýurdumyzda syýasy, ykdysady, medeni ansanperwer ugurlarda belin sepetler eýelendi. Dünya ähmetli şanly wakalara wetlenen geçen ýyl ýurdumyzyň täze taryhyna mühim orna münasip boldy. Munyň özi garaşsyzlyk ýyllaryna kemale gelen nesilleriň himme taraplaryň düşünjeli, täzeçil garaýşly ýaşlardygynyň nowatdaky beýany urly. Gahrman arkadamyň zekininden dören Pekim Paýhas ummany, Magtym Moly Praga atly goşgy syýasatyna döredilen aýdymyň ýaňlanmagy bir ýerde guralan ähmetli çäräniň öýelboşly başlangyjyna urly. Täze aýdym türkmen halkynyň beýik şahyrynyň dörejiliginiň we Pekim Paýhasyň şol urwatyň ödüne bolsa şahyryň dörejiliginiň ruhy güýjüniň senatyna urly. Hormat goýýas pek ruhumy bayramyna toýuna tadim edýär ýalkymly fikrini kuyuni köpek dağın etegine kanlı bölünür boyuna onun alı cinabi Magtym Moly Praga Magtym Moly'dir. Pekim Paýhas ummany, Magtym Moly Praga onun aly jinaby Magtym Moly Praga Pekim Paýhas ummany, Magtym Moly Praga onun aly jinaby Magtym Moly Praga Magtym Moly Praga Magtym Moly Praga Dawralma satyň dowamyna çykyş edenler täze ýylyň ilkinji günleriniň ähmetli wakalary, ýatda gazy pursatlary beslenmeginiň, ýurdumyzyň sağlaşyk ösüşiniň üpşin edilmegine, gahrman arkadamyň başyna başlan we arkadaly gahrman serdaramyň üstünlükli dowam etdirýän ýurt bähwetli işleriniň rowaşlyklara beslenmegine, ruhlandyrjy güýje öwürlendigini noktadylar. Şöýlem Pekim Paýhas ummany Magtym Moly Praga diýilip adlandyrylmagyna çuňur many bar. 2024-nji ýylda türkmen halky dünýä jemgyýetçiligi bilen birlikde Günnägöriň beýik akyllar şahyry Magtym Moly Pragaýynyň 300 ýyllyk ýubileyini dawranandyrar. Munyň özi dünýä medeniýetiniň ösmegine uly goşan halkymyň döreden beýik şahsiýetlerine goýulan sarpanyň aýdyň nyşanydyr. Çykyşlarda bellenşi ýaly, häzirki döwürde ýurdumyzda halkymyň döreden ruhy gymmatlyklarynyň däp desturlarynyň häzirki zaman başlangyçlaryna ähmeti ulylar.
Şunun bilen baglykda her ýyly atlandyrmak türkmen iline asylly däbe urly. Munyň özi gahrman arkadamyzyň başyna başlan asylly ýörelgelerini hormatly prezidentimiziň ýol başlygyndan nusgalyk derejede dowam edýäni görkezýär. Şu ýyl akyllar şahyrymyzyň ömrüne we dörejiligine başlanan iň meşhur şäherler geçirler. Olaryň şäherlerine halkara maslahatlaryna, forumlaryna möhüm orun berler. Şunda dörejilik duguşlyklary akyllar şahyryň şahyryýet dünýäsine başlanan bäsejikler geçirmek meýleşdirli. Bu bolsa dünýäniň şahyryýet älimine münasip orny eýleýän Magtymguly Pyragynyň eserleriniň almy sahasy öwrenilmegine giň ýol açar. 2024-nji ýylyň Ahal welaýatynyň Änew şäheriniň türki dünýäsiniň paýtagty diýilip yglan edilmegine şuňur many bar. Bu içäreleriň Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllyk dawarlary bilen utgaşmagy türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklaryna, halkara derejesinde ulusarpa goýulýan onuň aýdyň netijesidir. Şeýlekde Pyragydan ruhlanan medeniýet we sunugy dostlatlary, dörejilik işgärleri Magtymguly Pyragynyň ömrüne, dörejiligine we şahyryň durmuşyna bagşlanan täze eserleri, aýdym salar döredörler. Bu bolsa häzirki nesilleriň beýik şahyry goýan sarpatynyň aýdyň nyşany urlar. Bular dogurtunda maslahatda bu soňşul çykyşlara giň orun berli. Gahrman arkadağımızın, hormatly prezidentimiz arkadağıl gahrman terdarımızın her bir ýyly öz bolşy garşyýanlygynyň, ajaýyp şygyrlara beslenýänliginiň haýrany biz. 2024-nji ýylyň Pähim Paýhat ummany Magtymguly Pyragy diýip atlandyrylmagy türkmen edebiýatyna, medeniýetine, şygyrýetine, söze söhbete, akla aňa, çuňluga goýulýan biýmetber hormatyň nişanydyr. Bu sebäpden ätlen ýyl Günnögörüň nusgaw şahyry hemde akyllary Magtymguly Pyragynyň toý dabarasy giňden bellemek bilen başlanýar. Bu geljekki günlerimiziň gowluga, şowulluga, dolluga dolanjaklygynyň alamatyny aňladýandyr. Milli liderimiz Magtymgulyny setirlerine salgylanýar. Ýanymyzyň şygarynyň milli liderimiz gahrman arkadağymyzyň alyslary nazarlayan gödetimiň giň dünýä garaýsynyň ýetidehiniň çuňur aňynyň miwesi bolan setirleri hasta galkynlarýar. Bu setirler tamamlanan ýylymyzda halkymyza ýapylan iň uly serpaýdyr. Gymmat bolmaz mundan belentde durýan. Heňine, demine düşünýän, giýirýän. Şanyna bir äpet heykel urýan Pyragyly ýylyň bilen arkada. Şahyry hormatyň danam bidedir. Ünüsüň ümrüň çeper sözdür. Goýmaly gymmaty döwrüň sözedir. Pyragyly ýylyň bilen arkada. Nädeýin saňa halal sen halal. Sözümü oňlaýyp ýanglanýa adam. Bu uly dünýäde gezewer aman. Pyragyly ýylyň bilen arkada. Ustadyna ägirdiň şudur beren bahasy. Dünýädenem uludur dowuk dören danasy. Bagşylaryň aýdymydyr ýük düşürýän sahasy. Pähim Paýhat ummany Magtymguly Pyragy. Tinedende aňladýandyr akylly akly tanar. Tinedende aňladýandyr asylly söze garar. Yerlik diniň aýdymy aýdany köňle yarar. Pähim Paýhat ummany Magtymguly Pyragy. Asırlar anra atıp uruwanlıdır giyin jahan. Doğru bilen talanyandır, tanımazdır her haçan. Älen çayat, güllän wagty, türkmenimin şumahal. Pähim Paýhat ummany Magtymguly
Prağı. Şu günleri sahir hüvüt eyledi. Dövran şol zamanı denimizde eyledi. Ardı üstü hak ayan Türkmenle peyledi. Pehm payşar ummani bağıtımlı Prağı. Mehran arkadağır kahraman serdarımızın canlasa ömürler udok alıp baryan il vakitli, dünya akvitli ullukan işleri ruhsatları beklentin. Her yıl ömrümüzün täze mendili, her yıl tarihin täze sahifasy, täze bilendikleri tarap badalyk hem baskançakdyr. Dünya şoğun salıp gelen täzeliň ilkinji pursatlaryna da kalbyňa täsin duygular başlayan ahwalatyň, düýni, şunu hemde ertir birleşdirýän, şonuň bilen birlikde bir kökünü düzýän, olar barada çyllykay oýlara tarayan sazyşyk badyr. Ine şunem şol hakikat dogrusyna söhbet edýär. Şonuň bilen birlikde de täze ýylyň insaniýete içilip bilýän nowjuwalyk hakynda süýjüsüz diýär. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly hiç haçan unutulmajak tutumlu wakalary, döwlet işleri bilen diňe tarihin sahifalaryna däl, eýsem her birimiziň kalplarymyza ebedilik ýazyldy. Täze bilendikleri tarap batyk adamlar bilen baryan menzilimizde, täze 2024-nji ýyly garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň mehriban raýatlary, ol ruh bilenlik hemde ýagşy umyt arzuwlar bilen garşylady. Täze ýyl gahryman arkadağymyzyň Pehm payhat ummany Magtymul Prağı diyen Kamil goşgusynyň adyny baýdak edip söz başadyp geldi. Bu ýyl akyllar şahirimiziň doglan günüň 300 ýyllygynyň bayram ediljek ýyly. Türkmen ruhunyň belentliginiň, Türkmen dünýäsiniň gözelliginiň ýyly. Bu ýylyň hut Magtymul Pragynyň keremli fetirlerde hümmet ýyl boljakdygyna tüýsürekden ananýar. Ol onamyň kökleri bolsa, öňde goýulan belent maksatlardan, ata watanymyza bolan çäksiz sevgimizden gaýdýar. Biz muňa hormatly belent serkarda başymyzyň täze ýyl gutlaglaryny dinlämizde de ýene bir ýola göz ýetirdik. Her bir gowluň manysyny diň onuň öz bilen aňladyp bolýar. Täze ýylyň ruhy mazmunyna sedatçylanda bolsa, onuň düýp esaslaryny Ceyhun bilen Bahry Hadar arasy, çöl üstünden öser ýeli türkmeniň gülgunçasy, gara özüm garasy, gara dağdan iner, fiili türkmenliň diýen Magtymul Pragynyň kamil eserlerinden tapýar. Milli liderimiziň, milli şahirimize sözden bina eden heykeli, Pehm payhat ummany Magtymul Pragy adly ajaýyp goşgusyndan tapýar. Hormatly adamlar, bugünkü gün Magtymul Pragy dünýäni aýlanýar. Öz ady bilen, beýikligi bilen türkmeniň adyny äleme meşhur edýär. Ýylgyryp garşylayan ýylymyz Türksoy tarapyndan Türki dünýäniň beýik şahiri we akyllary Magtymul Pragy ýylyp eglan edildi. Ustadyň doglan günüň 300 ýyllygy 2024-nji, 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilekde bildirip geçilýän şanly seneleriň şanyna goşuldy. Ata watanymyzyň mertebeli mendillerini, täze döwrüň belent ruhy bilen öňalyp barýan gahryman arkadagy gahryman serdarymyz, hormatly belent serkarda başymyza köp sag bolsun aýdýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistany özüň täze belentliklerini tarap öňe alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagly gahryman serdarymyz, hormatly belent serkarda başymyzyň döwletli işleriň dowalmagyny tüýsürekden arzuw edýän. Bellenşi aly taryhyň dowamyna ýaxşy desturlary döreden halkymyz özüniň milli gymmatlyklary, amala haşamsyny goty, şaharyat dünýäsi bilen özüni tanadypdyr. Göz başyny asarlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan asyrly ýörelgeler, beýik gymmatlyklar bilen ruhlanan türkmen ýaşlary ýurdumyzyň medeniýet we sunugy satlary halkara giňişligine işçiň çykyş edip ýokary netijeler gazanýarlar. Bu asarlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhyna gybap derejede ösürlýäniň nowatdaky tutnamasydyr. Dawaralmasatyň dowamyna medeniýet we sunugy satlaryň çykyşlaryna giň orun berli. Ustad aýdymçylar we sadanylar özleriniň belent ruhy we senen çykyşlary bilen gahryman arkadamyň we arkadaly gahryman serdarymyň tagalary bilen ýurdumyň ýeten derejesiniň, halkymyň bagtyar durmuşynyň we häzirki döwrüň öz bolşy aýratynlyklarynyň waspalyny ýetirdiler.
Şunna halkymyň akyllar şahyry magtymly pragynyň sözlerine döredilen aýdymlar aýretin owaz bilen ýanglandy. Munyň özi ýurdumyň durmuşynda möhüm ähmeti bolan şany wakalaryň ýokary derejeli çäreleriň guramaşlyk ýagdaýyna hemme taraplaryň esasa çemeleşilýäniniň nowatdaky beýany urly. Maslahatyň aýdym sağly çykyşlar bilen utgaşmagy, oň dawaratyny we ähmetini hasa belende götürdi. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň tagalasy bilen her bir ýylyň rowaç gadamlara wetlenip, ul üstünlikleriň gadanylyanyny barada aýratyn bellediler. Munyň özi ýurdumyzda parahatçylygyň döredijilikli ösüşiň berqarar bolmagy, halkymyň bagtyar durmuşynyň üpjün edilmegi bilen baglanşyk meseleleriň döwlet syýasatynyň esas ugurlar kökbünde kisitlenenini görkezýär. Ýurdumyň ösüp gelýän ýaş nesilleri döredilýän amatly şertlerden giň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, umumy ösüşe öýelleriniň münasip boşaltylmagy şaýlar. Şunlar ýaşlaryň täzeçil tehnologiýalardan sany ulgamyň mümkinçiliklerinden usatlyk bilen baş alyp çykmaklaryna zerur ünsärliýär. Dabarary maslahatyň dowamyna çykyş edenler, ähli ugurlar şol sana meden insan perwer ulgamda uly ösüşler gadanmak orna döwlet tarapyndan ähli zerur şertlaryň hemde mümkinçilikleriň döredilýäni üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman serdarymyda tüýs sürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede dabarary maslahatçylar döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçilmek urna ähli zerur tagallalaryny gaýgylmajakdyklaryny ananyrdylar. Dabarary maslahatyň ahyryna otnaşlar hormatly prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler.